Üç ýoly bar indi bitertip aýdaýlyň. Bir tewessül bolýar. Meselem, duran ýerimizde gygyrýar biri duran ýerinde. Meselem, Ýa Resulallah, maňa ýetiş diýýär. Ýa Resulallah, meň falan muşkilim hal et diýýär. Şi ygtykady bar ki, Resulullah bilen Hudaýyň parhy ýok. Ýa Ýa Ebu Bekr, ýa Bahaeddin Nakşbendi, ýa Abdulkadyr Gilany şular çagyrýar, Hudaý bilen parhy ýok diýip aýdýar. Lekin dogry şirk haram diýip aýtýan hemme kişi muny kabul etýär, Hudaý bilen bir edip otyda, muňa müşrik diýip aýtýar. Hiç wagtda bir musulman adamda bi ide bi agyda zehinde hiç wagtda bolmaýar. Bir. Ikinji bolýar, Eý Bahaeddin Nakşbendi maňa ogul ber, Resulullah maňa näme şuňa meňzeşleri. Şu ide bilen bolsa, katan dogry gowy belläliň doganym agyda zatdy. Bahaeddin Nakşbendi maňa ogul ber diýdigi diýse, şu ide bilen aýtmaly. Sen bir Hudaý Tagalaň ýanynda mukarreb adam, ýa Resulullah aýtsak sen bir pygamber, maňa doga et, Hudaý Tagalaga doga et ki, maňa ogul bersin. Dogry äsla gaýtarlyşy. Şu forma aýtsa, zyýany ýok bolup düşýär. Üçünjisi, kellagyr-da ýok, rahatjyk gürrüň, Hudaýa Hudawanda Bahaeddin Nakşbendiň hormatyna. Muňa hiç kim dogry däl diýenak rahatjyk. Şeýdip doga edämeli özünde eslem ýok, salamat hiç gürrüň-de ýok. Hudaýa Hudawanda Ymamzada Ýahýa ibn Zeýdiň hormatyna, Hudaýa Ymam Ryzaň hormatyna, Bahaeddin Nakşbendiň hormatyna, Şahabeddin Söhrewerdiň hormatyna, Çeştiň hormatyna, Abdulkadyr Gilanyň hormatyna, Şeýdip-de doga etsek, muňa hiç gürrüň ýok, rahatjak bolýar. Öňki emele-de şeýdip-de doga edýärmişdi-de. Hudaýa, Hudawanda, ahyryn iberjek pygamberiň, Hezreti Resuly Ekrem Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň hormatyna biz tarapa feth edeýli, tarapa galyp bol diýip doga edýärmişdi. Bes Resulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýä gelmäde, dünýä gelenden soňra, dünýeden geçenden soňra tewessül etmegiň hiç wagtda zyýany ýokdur. Ikilenji jelese Jewabi şubuhate tewessuldan. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, ol bir zat iki sebäp boldy. Şi üç jelesede taksim edip, şoň hakynda bir jewabi şubuhat tewessul diýip gürrüň bermeklige bir musulman doganymyz muhterem Ahun aga Kary sahyp Bir faýly suty galybende öz medreseleriniň kanalyny kanallaryna çünki şo kanaldan iki şol sowty biziň elimize gelip ýetdi şolaň öz medresesiniň adynda şo. Şonda tewessülüň hakynda gürrüň beripdir we bir seri nazariýat aýdypdyr. We öz taksymynda tewessüli küllen üç suratynda taksim edipdir. Ki, şoň üçlenji murady, çünki şoň hakynda biziň hiç bir yhtilafymyz ýokdy, hormat diýip doga etmekligiň hakynda. Geçen jelesede şoň hakynda elhamdülillah men bir seri Hanefi mezhebi fukahalaryndan we mujtehitlerinden we şu forum Kurandan, sünnetden bar delailleri zatlary Elhamdülillah men aýdyp berdim. Indi gelip ýetişdik ikilenji murada. Ikilenji murada şu musulman doganym şony tebessül suratyny tebessül etseň bolýar diýip jaiz bilip öz taksiminde awalky bölegini aýtýar. Men şoň öz hod aýtýan keplerini aýdaýyn. Ta ki gyzabat etsin musulman doganlaryň özi bilin. Tebessül taksim etmek ugrunda şufaryň gürrüň beripdir musulman ahun doganymyz. Ulamalar tebessüle dogry diýýär. Tebessüliň üç ýoly bar. Indi bir tertip aýdaýyn diýýär. Biz tebessüle muşkilimiz ýok. Tebessül biz-de kabul etýäs. Tebessül bil imani saliha. Bagyşlaň, tebessül bil iman we tebessül bil amali saliha we nahaýatanda Ýa Allah, öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna diýip-de barahym doga etmeklikde şunda jawazy bar, muň muşkili ýok, ony biz tewessül bilen muşkilimiz ýok. Emma muşkil iki ştada bar, şu musulman doganymyzyň tewessül diýip öz eden taksiminiň üstüne. Onda diýipdir, bir tewessül bolýar diýipdir, meselen duran ýerimizden gygyrýar, biri duran ýerinden, meselen ýa Resulallah maňa ýetiş diýýär. Ýa Resulallah meň falan muşkilim hal et diýip aýtýar diýip. Şu etigady bar diýýär ki Resulullah bilen Hudaýyň farky ýok. Ýa-da diýýär ýa Ebu Bekr ýa Bahatdin Nakşbendi ýa Abdulkadyr Jilani şu bir adamlar çagyrýar, ýöne Hudaý bilen farky ýok diýip aýtýar. Hudaý bilen farky ýok diýip Tawramyň hakynda höküm beripdir. Bu ki indi dogry haram, şirk haram diýip aýtýar. Hemme kişi muny kabul etýär. Hudaý bilen Bir edip otyda diýip aýtýar. Muňa diýýär, muşrik diýip aýtýar. Hiç wagtda bir musulman adamda bi ide, bi agyda zehninde hiç wagtda bolmaýar diýip, bir diýip, awalky murda tebessül näme etipdir? Şuny karar beripdir. Şu musulman doganymyzyň aýdan gürrüňlerine biraz dykgat edeňde, şu awwalky bölek taksimi tewessulda iki gürrüň aýtýar. Awwalkysy näme? Şu ki, bir adam diýýär, duran ýerinden gygyrýar diýýär. Ýani ýa falany ýetişe bor, ýa falany ýetişe bor, beýle şeýle. Duran ýerinden gygyrsyn ýa ýakyn ýerden gygyrsyn, gabryň ýakynyndan gygyrsyn, inşallah muň hakynda geljekki jelesede gürrüň ederis. Emma şuň ikilenji aýtýan gürrüňi ki, adam gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çagyrsyn, öwülýalary, pirleri, pygamberleri, ölüp giden adamlary çagyrsyn we şu etigady bolmaklyk ki şony Hudaý bilen bir bilmeklik, Hudaý bilen bir bilip dur-da, şo Hudaý bilen bir bileňde, ha, şu suratynda dogry däl diýip aýtjak bolýar. Biz şuň üstünde inşallah şu jelesede gürrüň etmekçi. Ýani wada musulman dogan, taze şu musulman dogan aýtjak bolýan gürrüň şu, bir adam öwliýalary, pirleri, pygamberleri çagyrsa, Hudaý bilen farky ýok diýip çagyrsa, onda şol adam, şol adam etýän şirk bolýar, oňa muşrik diýip aýdylýar diýip aýtjak bolýar. Emma ýok, eger Hudaý bilen farky bar, ol etekde Şonda sen ony çagyrýaň, çagyranda niýetiň şo Hudaýdan saňa diläp berýär. We şoňa meňzeş towjihatyň matätinde çagyrsaň, muň irady ýok diýip aýtjak bolýar. Hemçinaniki ikilenji gysmat bölek gürrüňinde şuňusyna gürrüň edipdir, ki inşallah ony indiki jelesede Allah Taala towfyk berse, oňusyna gürrüň ederis. Indi baraýly. Gürrüň şuňusyna musulman dogan, bir adam öwliýalary, pirleri, pygamberleri her ýerden çagyrypdy we şu çagyrmaklygynda-da näme, nauzubilla, etigady bolsun, Köşe Hudaý ýalak, Hudaý bilen bir, Hudaýdan parhy ýok diýip çagyrmaklyk, ala şeýle bir zady bir müşrikleriň arasynda, Pygamber sallallahu wagtynda kafirleriň arasynda, ondan bärläki müşrikleriň arasynda, kafirleriň arasynda, ýa hem şu wagt Çiniň-de bar ahim Hudaýdan gaýry çagyrýarlar bar, öz botlaryny Budany çagyrýarlar, Ramany çagyrýarlar, Kereşnany çagyrýarlar, ýaňky hindular zatlar. Aýa, şolaň-da arasynda şeýle bir etigat barmyş ki, şolar-da Hudaý bilen şu öz çagyrýanyny bir bilýärlermi? Müşrik kafirler. Ondan bärde-de, aý, şu musulmançylykda şeýle bir zat tapylan zat. Men inşallah Allah Taalanyň towfyk berdiginden muhtelif kitaplardan şony aýdyp bereýin. Awal başdan baraýly ol aňryrak aňryrak. Niräk baraýly? Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda. Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda şo zamanyň müşrikleri, kafirleri, çünki Allah etigatlary barmyşdyk. Bir Allahy bar, Biziň botlarymyzy Alla ýaradypdyr. Ve le in se'eltehum men halakahum. Eý Resul Huda kasam, eger sen şu müşrik kafirlerden sorasaň, sizi kim ýaratdy? Siziň botlaryňyzy, zatlaryňyzy, küllen şu mahlukatlary kim ýaratdy diýip aýtsaň, le yekulunnallah, onda Alla ýaratdy diýip aýdarlar. Onuň men inşallah ahyr jelesede gürrüň ederin şu jelesäň özünde. Ýöne şu tada Pygamber Huda aleyhisselam wagtyndaky hakynda Şolaň etýän bir şirki barmyşdyk, şirkilerden näme mebna bilen, näme bolýarmyşdyk, bölünmişdik. Aýa şolar, şol Pygamber Hudaýyň wagtynda kafirler, müşrikler şu öz çagyrýan mabutlaryny, o şu sygynýan zatlaryny, o, o tarapdan İsewile bar, ýaňky Mesihile, olar şol İsa Aleyhisselam çagyrýarlar. Aýa şolar şol Hudaý bilen bir bilýärlermi? Hudaýalak bilýärlermi? Hudaý bilen bir edip otyrlarmy ýa şolaň da etigatlar başga bir zatmy? Şunuň gürrüň etmek zor. Mirkatul Mefatih, Molla El-Kaýry rahmetullahi aleyh, Hanefi mezhebiniň ulamalaryndan Şerh-i Meşkatda, Babul Ihram we Telbiýe, sekizinji jilt, 486-njy sefesinde şol Pygamber Hudaý sallam wagtyndaky müşrik kafirlaryň etýän telbiýesini aýtýar. Telbiýe diýenleri näme bolýar musulman dogan? Şu Mekgäniň daşynda aýlanýarlar, hajyda gitýär, ýedi tarap aýlanýar. Şonda bir duasy bar, şoň bir telbiýesi bar. Lebbeýk Allahumma lebbeýk, Lebbeýke la şerike leke lebbeýk, innel hamde wen ni'mete leke vel mulk la şerike lek diýip, şo telbiýeleri bar, şol halaty şo suratdan zikri owrad edip barakym şo suratynda Mekgäniň daşyna aýlananda musulman dogan şuny aýtýarlar. Indi şi musulmany telbiýe şi. Emma Pygamber Hudaý aleyhisselam wagtynda kafirler, müşrikler şo zamanda olar-da hac ederlermişjikler. Olar-da Mekgäniň daşyna aýlanarlarmışjyklar. Şonda nauzu billah bir däne telbiýeleri barmyşjyk. Ne yaparym telbiýe etýärlemişik. Inälikim ştada gelipdir, Mirkatda, Şerh-i Meşkatda, sekizinji jilt, Babul Ihram we Telbiýe, 486-njy sefesinde gelýär, Kânel müşrikûn ýekulûn, Müşrikler Käbäni tawaf edenlerine aýtýardylar, Lebbeýke lâ şerîke lek, Ýa Allah, sen näme diýseň biz kabul, lâ şerîke lek, seniň şerikiň ýok, Illa şeriken nauzubilla, meger seň bir şerikiň bar, huwe leke sen üçin, temliku sen şoň eýesi, we ma melek, ola hiç zadyň eýesi dä, we ma melek, nämäň eýesi bolsa, ýa Allah sen şolaň eýesi diýip barahym, şu suratynda telbiýe aýtýarlar. Pygamber Hudaý aleýhissalam bir şolaň etýän şirkiniň gabalynda. Şolaň etýän galat pikirleriniň gabagynda wagtyky şolar öz tawaflarynda şu telbiýelerini aýdardylar. Aýdardylar ki, Lebbeýke la şerike lek, Lebbeýk, ýa Allah sen näme etseň biz teýýar, saňa hiç bir şeriki ýok diýip aýdanda, şuň yzyny aýtjak bolarynda, nauzubilla, illa şeriken, meger bir seň şerikiň bar diýip aýtjak bolanda, Pygamber Hudaý sallam şonda gygyrarmyşdyk, Weýlekum, weýlekum, waý siziň halyňyza, waý siziň halyňyza, kat, kat, Şuny indi mundan öňüni aýtmaň, şundan aňyrsyny aýtmaň, nauzubilla seň bir şerikiň bar diýip aýtmaň, şu tada duruň diýip Pygamber Hudaý sallam şolara gygyrardy diýýär. Otam wada şu tada şolaň etigady belli bolýar. Şolaň etigady nämemişdik nauzubilla, şolar şeý diýerlermişdik ki nauzubilla illa şeriken, ýa Allah nauzubilla seň bir şerikiň bar, huwe leke sen üçin temliku ýa Allah sen şoň eýesi, We mä melek, ol-a hiç zadyň eýesi däl diýip aýdarlarmyşdy. Hop, ahun aga, sen keşdada şi etigady oturyp dursuň, ki şolar nauzubille Hudaý bilen bir bilmeklik, Hudaý ýalak bilmeklik, Hudaý bilen bir edip otyda diýmeklik, şi Pygamber Huda aleýhissalatu wessalamyň wagtyndaky kafirler we müşrikler we şolaryň arasynda şeýle etrap musulman dogan ýokmuşdyr. Bu bir delil musulman dogan. Ikinji delil Mefatihul Gayb diye Tefsiri Kebir Imam Fahreddin Razi rahmetullahi aleyh tagryban 700 ýyldan mundan owal ýazylan kitap. Şo da Tefsiri Sure-i En'am bagyşla 74-nji aýatyň mahtahtynda sure ýaňky En'amyň şoň eteginde bar ahim şu meseläni aýdypdyr ki şo zamanyň kafirleri müşrikleri-de hiç kim öz çagyrýanlaryny sygynýanlaryny Hudaý bilen bir edip oturanakla Hudaý bilen deň bilenakla Hudaý ýalak bilenakla näme diýipdir E'lem diýipdir Ennehu leýse fil alemi ahadun Ahadun ýuthbitu lillahi şeriken ýusawihi fil wujudi wal kudrati wal hikmeti wal ilm. Onda diýýär sen şuny bil diýýär ki ennehu leýse fil alemi ahadun şu älem jahanda hiç bir adamy ýok ki ýuthbitu lillahi şeriken Hudaý Teala şerik gaýyl bolsun ýalbarmasynda sygynmasynda ybadatynda çagyrmasynda hajat rewa bilmekliginde muşkil guşa bilmekliginde ýuthbitu lillahi şeriken ki Hudaý Teala bir adamy gelsin Şi, Hudaý Teala şerik gaýyl bolsun, ki ýusawihi fil wujudi wal kudret, ol Hudaý bilen şo çagyrýanyny, şerik etýänini, ýalbarýanyny, ybadat etýänini bir bilsin, nämede? Wujudynda, gudratynda, ylmynda, hikmetinde. We hâzâ mimma lem yujad ilel an. Şu ki nauzubilla biri Hudaýdan gaýry Hudaý Teala Hudaý Teala şerik gaýyl bolup, Hudaý Teala'dan gaýry ybadat edip, şoňa sygynyp, şony çagyrmaklygynda Gelipdi baraşyň Hudaý ýalak bilsin wujudynda, gudratynda, ylmynda, hikmetinde we hâzâ mimma lem ýujad ilel an. Şu wada çenli musulman dogan şu tapylan zat däl diýýär. Haçana çenli tapylmapdyr? 700 ýyla çenli marak musulman dogan şu tapylan zady ýok. O başda näme diýýär? Leýse fil alemi ahadun. Älem jahanda şeýle bir adam külen ýok. Adam aleyhisselamdan ta hateme çenli, ta ki 700 ýyla çenli Allama Fahreddin Razy rahmetullahi aleýh näme diýýär? Ähli sünnetiň malahym bir Rabbani we bir murdy kabul alymy näme diýipdi? Kişi älem jahanda şeýle bir alamy, şeýle bir adamy ki barahym gelsin, Hudaý Tagaladan gaýry barahym çagyrsyn, sygynsyn, ybadat etsin, ruku etsin, sejde etsin, şirk gaýyl bolsun, o şony näme Hudaý bilen bir bilsin, Hudaý ýalak bilsin, Hudaý bilen bir otur, Hudaý Hudaý bilen bir bilip oturan bolsun, musulmandygyny şu üçin tapylan zat diýdi. Ondan soňra diýen men rahnamaýy edeýin. Siz baryň musulmanlaryň Hojjatullahil Balygany okyň. Allama Şah Welillah Dehlewi rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň ulamalaryndan. Arebisde-de bardyr şu kitabyň, farsy terjimesi-de bar. Ustady buzurgwarym Mowlana Mehmet Ýusuf Huseýnpur rahmetullahi aleýh şuny terjime edip çykardy. Şoň sefeýi sede heşdadyndan beýläk okyň. Awalky jildini şuňsyny gürrüň edipdir ki, şirk näme bolýar we müşrikany Mekgäň agydasy näporum näjilemişdik. Şoň gabatdan siz okyň. We ahyrky size delil berip okyjak kitabym inälekem Maariful Kuran terjime-i farsy awwalky jeldinde 119-njy sefesinde şuňusyny gürrüň etdir. Ahun aga, seň şu aýtýan zadyň älem jahanda heniz hiç kim etmäpdir. Belki seň şu aýtýan zadyň ki nauzbillah bir adam Hudaýdan gaýry çagyrsyn, sygynsyn, ybadat etsin, şony Hudaý ýalak, Hudaý bilen bir, Hudaýa meňzeş edip barahym şony çagyrmaklyk, şuny barahym Allah Mufti Şebi Rahmetullahi näme diýýär? Şol kafirler, müşrikleriň özi-de şuňa kufr diýip aýtýarlar. Kafirler, müşrikleriň özi şuňa şirk diýip aýtýarlar diýýär. We şolar-da şu zady kabul eden hakda diýipdir. Ine kim zady getiripdir? 119-njy sefesinde, awalky jildinde onda diýýär, istanet iki gysym bolýar. Ýeki anke fereşte. Pygamber, weli ýa ynsany digeri ra manendu Huda, Kadyr Muhtary Mutlak karar dady ezu behahan, ta hajat we niýazhaýşan ra berawerdi sazan, çinin kufr aşkary ra, hatda muşrikan we butperestan kufr midanin. Indi gaýry senişdä näme diýýär wede? Türkmençeläp aýdaýyn, bir adam diýýär, bir perişdäni çagyrsa, pygambary çagyrsa, welini çagyrsa, ýa başga birini, manendu Huda, Hudaý ýalak. Kadyr, Alla ýalak, şo Hudaý bilen bir ýerde oturan bolsa, şo Muhtary Mutlak bilip, şondan bara hem hajatlaryny zatlaryny dilemekligi şeýle bir kufry aşykary, hatda muşrikan we butperestan hem kufr bilýärler diýip. Hem ahun aga, sen şu aýtýan gürrüňiň ki ýa Behawetdin ýa Resuly ýa fylan ýa falan diýip aýtsyn, oşony Hudaý ýalak bir bilip oturmaklyk we bir musulmanyň bara hem zehninde beýle bir zat bolmaýar diýmekligi musulman dogan bi hiç bir kafir muşrikiň-de bara hem zehninde etigadynda şeýle bir etigat ýok muşrik hem bu günki gün musulmanda çoň kişi etigat ýok şeýle diýip ona çagyrsa bolýar diýip sen bara hem fetwa beripdirsiň muny musulman dogan gaty ýalňyş. Zira anaha niz Butha we mazarhara mananda Huda, Kadyry Muhtary Mutlak nemidanan. Ola-da şu forma rahim, nauzbilla, öz çagyrýanlaryny, sygynýanlaryny Hudaý Taala bilen deň bilip bar rahim suratynda bilip duran hakka diýipdir. Onsoň şu taýdan we-de seň öz aýdan nefsiňi ahun aga sen bir muhterem musulman doganym, sen köp millet seň yzyňa çykyp gezipýä, men owal-da seň ýanyňa bir sapar bardym, Alajaň hakynda bardym, Alajaň hakynda ýadyňyza düşse. Alajaň hakyna men bardym, sen fetwa beripdirsiň, Alajaň aýby ýok diýip. Istinbaty şahsy edipdirsiň. Ol Hezreti Ýusup aleýhissalamyň Marahym dastanyndan ki Ýusup aleýhissalam öz oglanlaryna ýa beniýe la tedhulu min babi wahid wedhulu min abwabin muteferrika şonda biz bir ne iki üç nefer bolup bardyk, bir iki nefer bolup biziň hüjräňe bardyk. O şonda ýanynda bir nowjawan oglan seň gapdalyndan geldi. Men şonda aýtdym, balyjygym sen daşary çyk diýdim. Biz ikimiz oturyp gürrüňdeş bolduk şo tada. We sen şonda istidlaly şahsyňy aýtdyň. Men şonda seň özüňden soradym, Ahun aga bagyşla, sen mujtehitmiň ýa mukalletmi sen diýip soradym. We sen şonda men mukallet diýdiň. Sen men mukallet bolsaň diýdim, inälekim Hedaýa jildi çarynda Faslun fil lubs kowluhu er-retime Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şoň gapdalynda temime şu nah daňmaklyk seň alaja bolsun, ak bolsun, gök bolsun, şu gözden dilden saklaýar diýip daňmaklyk, şuny nauzubilla başga zada küfür diýipdir. Aňrybaş günäkärçilik diýip aýtdyr, Ahun aga, ştada şeý diýipdir diýip men saňa aýtdym şonda. Sen diýdim ile baş bolup ýören adam. Ha, sen şonda gyýas etjek bolduň. Men ahun aga sen mujtehit däl, men-de mujtehit däl diýdim. Sen eger ijtihad et, ijtihad derejä ýeten bolsaň o jüdägäne gürrüň. O şonda men senden tüýjüp hem gürrüň edip gaýtdym şu gürrüňi. O sana aýtdym. Ke sen ile baş bolup ýören adam, sen bir fetwaýy beripdirdiň. Sen şuny be her nefi yzyna al diýip aýtdym. Sen şuny ile aýt, bu şohy gürrüň däl. Bir milleti yzyňa çykyp bilen gözlemeli, ine gabra bir özümiz girmeli. Soram goşda bartda men zeň urdum. Hajy ahun nätdiň? Sen şonda aýdan kebiň näme boldy? Gardaş, öwrüläp ştak gelmäge boldy. O näme diýip? Onda bula diýen maňa diýe ýok gün başyma getirdiler diýe. Men Hajy ahun diýdim. Sen nauzbilla diýdim, men kafir-de bolup baran bolsam siz meni hidaýat etmeli. Men ýol salmaly. Aý bula näme muňa düşünýärmi diýe. Gözüňe döneýin, musulman doganym, sen millete baş bolup bilen adam. Bu berýän fetwalaň näme ahym? Ertir kyýamatda sen şuňa näme jogap bermeli? Siz haky haçan aýtmaly biz musulman dogan? Seň munyň musulmanlygyň gaty ýalňyş. Onsoň şo taýdan görde, seniň şeý diýmekligiň, ki ýa Resulallah maňa ýetiş diýmeli, ýa Resulallah maňa falan muşkilimi hal et diýip aýtmaly, we şeý etigady bolsun ki Hudaý bilen farky ýok, musulman dogan şuny hiç bir kafir muşrigiň şeý etigady ýok. Ki nauzbillah şu öz çagyrýanlaryny sygyrýanlary bar ahim, nauzbillah Hudaý bilen Malahym näme etsinler? Bir bilsinler. Ondan şu taýdan gerekli musulman doganlar ki bizlere şu iman etigatda näme? Toba etmeklik gerek. We hasdan has ahun aga seň boýnuňa musulman doganym biz yzymyza adam düşürjek bolup beremzok. Adamlar siziň yzyňyza düşsün. Biz hem siziň yzyňyza düşjek. Beşertike siz gel Kurany, sünneti, şerigaty bar bir Hanefi mezhepden alaýly. Sen gel orta gel inälekem Ahmet ahun Gurbanpur tagsyr kitap beripdir. Ýaňky kitabynyň ady eger ýadyma düşse Hakykatul wesile we mahiýetul weteniýe diýip. We şol kitaby biz men özüm şahsen bäş okyp çykdym. We şonda tamam istidlal haý şahsy Kurandan öz düşünişini aýtýar, hadysdan öz düşünişini aýtýar. Sen şu wagt Magtymgulyň kitabyny düşünjekde bolsaň, sen bir Magtymgulyň kitabyny düşünýän adama Ha, Myratdurdy Kazy näme diýipdir, o näme tahkyk edipdir, bu näme neşir edipdir diýip barahym, şo ulamalaň agzyny gözelýän bolsa, biz näme diýip Kuran düşünme bolanda, hadys düşünme bolanda, özümiz gelip barahym özümizden tewessüli üç bölen kişi bolýas, şu suratynda dogry, o suratynda dogry däl diýip. Meger fukaýy hanefi mezhep şuň hakynda keplemäpdirlermi, fetwa bermäpdirler musulman dogan. Neza musulman dogan seniň munyň gaty bir ýalňyş. Ýene musulman doganlarym, şu muşkilatlar nireden dörýär bilýärsiň? Şu muşkilatlar ştadan döreýär ki, ýaňky aýdan gürrüň, Kurany, hadisi şerigaty Henefi mezhebe görä düşünenakla, şoňa görä okaýanakla, Kurany hekat bilen, dessan bilen, şoňa meňzeş gürrüňler bilen tefsir terjime edip millete täwil berýärler, millete sadeýi türkmen, bu-da gözüň ödeýini Hajy ahun şony Kurandan aýtýarmyka diýip barahym içi daşy bilen şoňa ynanyp gaýtýar musulman dogan. Bir jelse Kuran bolýar, O jelse Kurana tewessül üç bölüpdir. Şu üç bölek gürrüňine pikir edýän musulman doganlarym-da şol bar ahym Kurandan sünnetden aýtýarmykan. Halinki şeýle bir zat bilkul musulman doganymda hiç unman ýok. Indi baraýly ahyrdaky aýtjak gürrüňime biziň öz sada türkmen musulman doganlarymyza şu form düşündirýärler. Bir düşündirme ýaňky şu musulman doganymyz düşündirmesi. Hudaýdan gaýryn çagyryp ola Hudaý bilen bir bilýärlemişdik. Ola pygamber wagtynda kafirler diýip diýmeýän boldy. O kim muşakasy boldy? Umuman şular düşündirýärler ki, Pygamber aleyhisselam wagtynda kafirler, müşrikler, şu külen şu kafir müşrik diýip bilen jemaatlar, butperestanyň Hindustanyň gapperestleri, Çiniň butperestleri, şu älem jahanda butperest bolsa, bize şu form düşündirilipdir ki, şolar Allaha ynanmaýarlar. Allaha etigady ýok diýip. Nauzbillah, şi set-de-set ýalňyş gürrüň. Ýene kim aýat Kur'an size okyp bereýin. 61-lenji aýat, 63-lenji aýat, 65-lenji aýat Sure Ankabutda men size okyp bereýin, baryň şeýlesini okyň. Hudaý Teala Kur'an sözde näme diýipdir? Ve le in sa'altahum men halakas semawati vel ard le yekulunallah fe enna yufekun. Ve le in sa'altahum ey Resul Huda kasam eger sen şu müşriklerden, kafirlerden sorasaň Men halakas semawati vel ard asmanlary ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaradan kim diýip aýtsaň, we sahharaş şemse vel kamar aý güni dogrup duran, batyryp duran, aý kiçeltýän, aý ulaltýan kim diýip aýtsaň, kafirlerden, müşriklerden eger sen şuny sorasaň, näme diýip aýdarlar? Le ýekulunnallah Allah ýaratdy diýip aýdarlar diýip. Müşrik kafirleň etiqady şi. Yzyndaky aýaty okyp bereýin. Ve le in sa'altahum men nazzala minas semai ma'a Eý Resul Huda kasam, eger sen şu müşriklerden, kafirlerden sorasaň, men nazzala minas semai ma'a asmandan kim ol zaty ki ýagyn ýagdyrýar, fe ahya bihil arda min ba'di mawtiha Ýer ölenden soňra şo suw sebäpli ölüp ýatan ýer direltýän kim? Leýekulunallah, gat'an Allah diýip aýdarlar, Allah etýär, ýagny inderýän Allah, ýer ölenden soňra direltýän Allah diýip aýdarlar. Näme boldy? Şu pygamber wagtyndaky müşrikleň, kafirleň etiqady şi. Onda bu botlar kim onda? Bu botlara şola botlar ýagşy adamlarmyşdyk awwal. Nälekem Nuh aleyhisselamyň suratynda Hudaý Teala 5 tane botuň adyny Kur'ana getiripdir. Ve la tezerunne alihatakum ve la tezerunne veddew ve la siwa'a ve la yagute ve ya'uka ve nesra 5 tane botuň adyny getiripdir. Şu 5 tane bot kimmişdik şola? Bir tane Allame İni rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiniň ulamalary Şarh Seyyid Buhari şon şerh edenini aýtdy şu 5 nefer diýe Hazreti Şeyh aleyhisselamyň ogullarymyşdyk diýe. Ohm bula diýýär, gowy adamlar müşrikler, dine hyzmat edipdirler, öwlüýa Allah müşrik, makbul müşrik, mustajabet dawa müşrik, dualar kabul bolýar müşrik, bula ýekan-ýekan dünýeden gidende şeýtan gelip weswese oklady diýýär, kesir şum gara ekizini çekdäň öýde goýuň. Ekiz haram diýilýär, näme üçin? Şu zatlar üçin haram diýilýär. Ki hiç bir ahun, hiç bir pygamber, hiç bir weli, hiç kimiň ekizini bara öýde goýmak halal däl. Ki şu gün nagadar şu gün öýlerde gysyrylyp du, nauzbillah falanyň bara öýde ekiz öýde bolsa bara ekiz öýde bolsa bereket getirýär diýip. O gürrüňe men girmäýin. Hem şonda şolar bimurur zaman toram şuň ýeri bar ahim mujessemeçik bejermeklige barypdyr. Toram şoňa çagyrmana barypdyr, toram ýalbarmana barypdyr. We şeýdip şolar butperesi etmän durupdyrlar. We şolar butperesi ederlermişdik. We ma hiç gaýta şon Hudaý bilen bile bir bilenak, belki şo Hudaý Tagalaň bendeleri, bular etekde bar ahim Hudaý Tagalaň bendeleri. We Hudaý tebarek we taala bular kän gullugyny edipdirler, hyzmatyny edipdirler. We nahaýatan Hudaý Tagala şolara öz hukumatyndan bir gapdalyň bar ahim näme bir hem ygtyýaryn beripdir diýip bar ahim etigatlar barmyş. Nälekem 119-njy sefede Tefsir Maarif Kurany ýa okaýan sefäň etejiginde getiripdir ki Der aýe iýake nesta'in innehu şirk murden nezer est. Bizim menaki kuffar mu'takadan kafirlerin etiqady näme? Kadir mutlak Huda diýerler. Hemme zat Hudaý Tagalaň elinde. Weli bi ýeki ez mahlugat hud aim az ferişte ýa weli ýa jin miqdar ez we kudret we ihtiýar hud ra wa guzar nemude ki u deran hat muhtar est. Ýani bir. oba diýen ýalak, bir gapdal diýen ýalak, şoň bara ygtyýaryny şu tada beripdir, şol bara hem şu hetde ygtyýary bar. Hiç bir müşrik kafir bara hem ony Hudaý bilen bir bilmermiş musulman dogan. Hem çanaki men bir dastan aýdyp bereýin, dastany dini hadislerde geligili, rowaýat islamide geligili, Ekremäň gürrüňi bar. Ekreme Ebu Jehliň ogly Ekreme razyýallahu anhu Pygamber Hudaý sen Mekgäni feth etmek bolanda sekiz adamyň adyny beripdir. Käbäň marahym ýaňky parçandan ýapyşypdyr duranda bolsa, şolary öldüriň diýipdir. Bir ýere şu Ekreme, Ekrem muny eşidýär, gaçyp gitýär, Jetdä barýar. Jetdä barypdyr, taýmyla münýär, taýmyla münüpdir, derýaň ortagyna girelende gaty gom gelip, gaty tolkun urup, gaty ulakan-ulakan mowç gelip, taýmylary agaňkyrlap, agaňkyrlap, Her kim häki çagyrýarlaryny çagyrman durýarlar. Hobel çagyrman durýarlar ki, Habil şehidiň adyna müşdik. Şony çagyrmana duranlaryna, ýaňky nahudaý keşdi, Adamlar, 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 bu tada Hudaýdan gaýryny çagyrmaň, bu tada Hudaýdan gaýry dady ýetişmeýär diýdiler diýýär. O hem o diýdi, seň aýtýanyň näce bolýar diýdi. Onda biz tejribe etdik diýdi. Şu derýada fakat Allah dadyňa ýetişýär. Ol, olaň dady ýetişýär diýmekligi Hudaý bilen bir bilip hemmesi ýetişýär diýmeklemişdik. Marwy Kurany okyşym ýalak bir gapdal, bir oba, bir zatda şu hetde şoň hetdi-hududy bar, şu mygdarda bar ahym sen çagyrsaň dadyňa ýetişýär diýip bar ahym etigatlary barmyşdyk. Otam şo tada Ekreme razyýallahu anh ikirýalyga gaçyp, şonda doga edip, Ýa Alla sen meni nejat berseň, baryp Muhammet sallallahu aleýhi we sellem eliniň elinde elimi eline goýaryn we şony Gafur Rahym, Raufur Rahym taparyn diýip bar ahym doga etýär, Alla taala nejat berýär. O soran gitdi, iman getiripdi, muhlas sahaba bolupdy, şehit boldy dünýeden gitdi. Şu meseläni Hudaý Teala Kuranda getiripdir. Keşem müşrik kafir diýip duran adamlaň, Ahun aga, sen şolar Hudaý ýalak bil, bir bilýä, Hudaý ýalak bilýä diýmekde musulmanlaryň gaty ýalňyş. Şu müşrik kafirler eken Pygamber Hudaý watanda barmyşdyk, şolar taýmyla minenlerine, derýa bararlaryna, gämä minenlerine, nawa minenlerine bir Hudaýa sygynarlarmyşdyk. Aýatyny okyp bereýin. 65-nji aýat Sure Ankabutda. Fe izâ rakibû fil fulk, kafirler, müşrikler ol wagtyky taýmyna minenlerinde, da'ullah, Allahny çagyrýarlar müşrik, muhlisine lehu'd-din, halys etgüjüni halynda şol Allaha etigady, etigatlary şu müşrik ki, derýada fakat-fakat Allah dady ýetişýär. Başga wagtlar hä, o hoşgülerde zatlarda dady ýetse ýetişýär, emma bu tada fakat Allah dady ýetişýär diýerlemişdir. Şonda Ekremäň ikirýaly gaçypdyr, hä, ony ike şol derýada dady ýetişmeýän bolsa, hoşgülerde dady ýetişmeýär şu diýipdir musulman dogan. Şonda şol düşüm gelipdir. Otam şo taýdan ahun aga, seň şu aýtýan etigadyň, Keten Malahyň Hudaý bilen bir bilýär diýmeklik ýok musulman dogan. Sen munyň gaty ýalňyş we gerekli Balahym şundan set derse toba edipdi Balahym şuny sen uly ile aýdypda Balahym düşündirmekligiň gerek. Musulman doganlarym haky her wagt aýdaňsyz. Daş töweregindäki üýşüp beren adamlara daýanmaň. Haky her wagt aýdaň. Siziň daş töweregiňizden gaçyp başlarlar. Siziň daş töweregiňizden malahym ürküp başlarlar. Emma getirjek Allah Tagaladyr. Ine Hudaý Tebarek we Taala Rabbimiz jogap bermeli. Şo günüň gaýgy etmeli. Elbetde bir gürrüňde aýdaýyn. Men şu ýanky gürrüňleri aýtdym. Nauz billah musulmany ki Kurana ynanýar, şerigata ynanýar, kyýamata ynanýar, jennete ynanýar, jähenneme ynanýar, hemme zada imany bar. Gelip ýa Behawetdin ýetişewür, ýa Haletdin ýetişewür, ýa falany ýetişewür. Muny men nauzubilla pygamber wagtynda kafirler müşrik bilen deň etmek niýetim ýok. Emma musulman dogan şu etigatda dogry däl. Şu akydada dogry däl. Musellem ki şu musulman ol kafir bilen deň bolmajagy. Kafirleň ki etigat şo müşrik, şo çagyrýanlary şu hetde iki Hudaý Taala şoňa beripdir, şu hetde muhtar diýip. Hiç bir musulmanda bile etigat bolmar. Haýsy bir musulmanda şu etigat bolsa, hä oň oň hokmun jüdägäne bermek bolar. Men nauzubilla musulmanlara kafir ýa müşrik diýip, marak nauzubilla men Fetwa bermek niýetim ýok. Men ol bir zady aýtýan ki, Hanefi mezhebiň fukahalary aýtdyr. Allama Leknewi rahmetullahi aleýhden şi öwlüýalary daşdan çagyrmaklyk hakynda sorapdyrlar. Hanefi mezhebiň fukahalaryndan gabryň ýakynynda baryp, Eý falany sen-de maňa doga ediber diýip barak aýtmaklyk hakynda sorapdyrlar. Hanefi mezhebiň fukahalary şoňa fetwa beripdirler. We şo fetwalary orta salypdy barahym, şuň hakynda musulman dogan barahym biz gürrüň bermekligimiz gerek. Inşallah muň hakynda ki bir adam daşdan öwlüýalary çagyrsyn, We biri bar ahym gabryň ýakynynda baryp çagyrsyn. Hanefi mezhebiň fukahalary şuň hakynda näme diýipdir musulman dogan? Biz hem Hanefi mezhepde biz başga bir zada däl. Ve Hanefi mezhep bolandan sonra gel Hanefi mezhebiň fukahalary şuň hakynda näme diýipdir? Müteessifana gynansakda bu günki mantykda näme diýýärler? Her kim öz düşünişine görä Kurany öňe sürýär. Her kim öz düşünişine görä hadysy öňe sürýär. Hany onda Hanefi mezhep? Hanefi mezhepde seň şu aýtýan gürrüň nirde bar? Şu Hanefi mezhebiň muftabihi kowly bar, rajih kowly bar. Şoňa fetwa berlipdir. Şo fet berlen fetwa bilen bolmaly musulman dogan. Sen şu gün taam meýtiň hakynda-da bar ahym. Gözüňe döneýin barahym şu ýokary bakadan biri heyf ki maňa ejaza bermeli at tutmaklyga. Şu ýalandan barahym özi her bir kitapdan çöpleşdirip barahym gelipdi barahym orta salyp Henefi mezhebi kitaplaryna şyba diýmekligi inşallah olaň-da jogabyna Allah Taala towfyk berse ýeteris. Allah Taala bize towfyk bersin inşallah indiki jelese mowzugymyz şuň üstüne bir adam öwlüýalary, pirleri, pygambarlary, ürküden adamlary daşdan çagyrýar. Ondan soňra biri bar, gabryň ýakynja ondan muny çagyrtama doga edip ber diýýär. Inşallah şuň üstüne gürrüňdeş bolarys. Allah tebarek we taala hemmejigimize towfyk bersin. Köp musulman dogan ärde hal etýär. Biz näme etjegimizi bilemzok. Musulman dogan, näme etjegini bilmän durma. Iki iş et. Birä halysana doga et. Ýa Allah, meni hidaýat et. Şu ulamalaryň yhtilaflary bar. Men haýsy dogry ýa Allah şuň? Kimiň aýtýany dogry şuň? Haýsynyňky ýa Allah Seň ýanyňda rezaýaty bar. Şoňa şol doga ediň. Ikilenjiden-de Henefi mezhebi gözle musulman dogan. Ahun aga fetwa berýär, Kuran şeý diýipdir. Hajy ahun durdy, Henefi mezhep näme diýipdir? Henefi mezhebiň ulamalaryndan Wabtagu ileyhil wesile diýipdir diýýär. Bizde gabul wesile gürrüňimiz ýok. Haýsy bir alym Henefi mezhebiň ulamalaryndan, mufessirlerden, mujtehidlerden şu Hudaýdan gaýryny çagyrmaly diýip barahym Wabtagu ileyhil wesiläni maňa şoňa tefsir edipdir. Siz getiriň eger bar bolsa, Biz-de şol dogryň yzyny musulman dogan. Biz-de iýmek bilen doýýasa, biz-de başga bir zatdan doýamzak haşy. Biz-de iýmek bilen doýýasa. Eger şu iýmeli bolsa biz-de tam meýiti iýjek. Biz-de günde-günaşa iýip gezip ýäs. Bize-de pul gerek haşy eşitýäňmi? Şonuň üçin bizde biz-de şu tükana baranymyzda puluň ýerine biz-de daş beremizak şu tükançilere. Biz-de pul berýäs şolara. Biz-de kagyz boş, ak kagyza beremizak. Eger baňa şolarda sözletädakyllara baryp baň 50 müň tümen, 40 müň tümen, 10 müň tümen alyp gaýtmaklyk Halal bolýan bolsa, biz-de baryp aljak musulman dogan, şuň bir işi ýok-ha ýagny. Biz-de bir başga bir janawarmyka diýip güman etmäň bizi. Biz-de siz ýaly ynsan, biz-de siz ýaly iýýäs, içýäs, ýatýas, turýas musulman dogan. Ýöne şuny eger bar bolsa, bizi-de kökediň, biziň gürrüňimiz ýok. Şu seň aýtýan etigadyň, ki ýa Resulallah, ýa falany men ýetiş diýip çagyraýyn. Biz-de şuň yzynda ki, Hudaý biziň dadymyzy ýetişsin. Ha, biz-de şu başga bir zadyň yzynda. Biz-de şu Hudaý tarap ýalbaryp başymyza gaý. Ýa Alla özüň soňumyzy iman edewer diýip, falan edewer diýip. Eger şu forum siziň aýtýan jaňyz çagyranda ýetişýän bolsa, bize getir köken, delil köken. Biz-de şu Hudaý Tagalaň yzynda, biz başga bir zadyň yzynda musulman dogan. Allah tebarek we taala hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.